Azatlygyň yerli habarçysy Aşgabat aeroportundaky Anamdar çeşmeye sargylanyp uçar gatnawlarynyň şu ýylyň oktyabr aýyna dikeldilmeginiň mümkinligini habar berýär. Ýöne bu maglumat Türkiýe bilen aradaky ýolagçy uçarlarynyň gatnawyny degişli däl. Ol ýerden adamlary haýsyr bir sanawlar boýunça Türkmenabadda hökmani karantinde saklamak talap esasynda getirerler diýip habarçy sözüni anyklaşdyrdy. Şeýle-de habarçy görnüşinden ıgrarlylygyny barlamak üçin Türkiýeden getirilen adamlaryň oňluk gözlü elekden geçirilmeginiň gaty ähtimallygyny bellädi. Türkmen Hawa ýollary özüniň İstanbul gatnawlaryny ilki geçen ýylyň 26 fevralyndan 30 marta çenli wagtlaýyn togtadypdy. Şonda häkimetler bu çäräni koronawirusyň Türkmenistanyň çägine ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen düşünürdiler. Häzirlikçe kassalarda uçar biletleri satylmaýar we hiç ýyly resmi maglumat ýok diýip habarçy aýtdy. Resmi taýdan tasdiklenmedik habarlara adynyň aýdylmalygyny soran hünärmenleriň çaklamalaryna görä uçar gatnawlaryny diňe ähli ilatyň dowal sanjymdan geçirilenligi yglan edilenden soň ruhsat berilär. İlatyň dowal sanjym edilmegi aýdylmagyna görä hut şol oktyabr aýyna planlaşdyrylýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň uçar gatnawlaryny gaýtadan açmagyny, hususan Türkiýe bilen aradaky ýolagçy uçarlarynyň uçup başlamagyny sabyrsyzlyk bilen garaşýan ýüzlerçe müň türkmenistanly bolup, olaryň aglaby köplügi Türkiýede ýaşaýar. Pandemiýadan öň hem ýyma barsam çykyp bilmerin soralyan parany tapmaryn diýip pasport möhletleri geçen we kanun ýagdaýa düşen 10 miňlerçe türkmen bardy. Olar 7-8 ýyllap ýakynlaryny görmän ýaşapdy. Uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagy adamlary gatir wedetdi diýip 45 ýaşyndaky türkmen migranty Azatlyk aýtdy. Geçen ýyl Lewapda we Marda gopan harysatlardan ejir çekenlere şeýle-de İstanbulda ýasamarakdan zäherlenip ölen zähmet migrantlaryny jaýlamagy kömek berilmeligi sebäpli daşary ýurtlardaky aktivistler Aşgabat hökümetini odol görülmedik derejede has açyk tanqid etmäge başladylar. Türkiýede okuyan türkmen studenti Ömrüdok Ömer Kuliýewiň ağırlygy bilen ýurduna getirilip soňra ýerine goýberilmeliginden çen tutulsa türkmen häkimetleri Türkiýede toplanan köp sanly türkmenistanlynyň siýasat aktivliginiň artmagyndan odol hem alady edýärdi we soňky wakalar döwletiň öz raýatlaryna edýän gödekçiliklerini has güýçlendirene meňdeýär. Soňky wagtlarda Türkmenistan daşary ýurtlardaky raýatlaryny şol sanyny okuwdan ýaşlary ýyllaryna getirmek tagallalaryny ýygzamlatdy. Sosial ulamlardaky çykyşlaryny aýtmaklaryna görä, Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylaryň hem köpüsi watana dolanmak isleýär we uçar gatnawlarynyň tiýdiräkden we köpüräkden gurulmagyna garaşýar. Türkiýede dürli kynçylyklara sebäp bolýan, pasportlarynyň möhletlerini uzaltmakda kösenýän, işsiz galan ýa-da kesellep saglyklaryny bejerdip bilmeýän türkmen raýatlary soňky bir ýylda has köpelli. Olar hökümetiň gollagyna, kömegine mätäşdip, azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan zähmet migrantlar aýdýar. Şu aralykda 28 maýda Orsiýet ýene bir tapgyr raýatyny 171 adamy Aşgabatdan Moskwa getirdi. Trend Türkmenistanyň Rus ilçihanasyna salgylanyp habar berdi. Bu ilçihananyň pandemiýa çäklendirmeleri başlanaly bäri gurunan 13-nji uçar gatnaw boldy.